Salam oğlanlar, gowy ýagdaýlaryňyz aman kesip bardyňyzmy? Şu video çekmäge çekeýin diýdim. Sebäbi birazçyk görýän köpelýär. Görýän köpelýär. Men şu videony çekmämiň maksady näme? Şerik türkmen oýnaýanlary üýşürmek, bilelikde oýnamak, bilelikde oýnamak garaçy. Şoň üçin çekkendim. Hani oýnalyň onunla. Käbir olanlar näme ýazýar? Komentar. Sesim geliyor mu? Ben bu fotoğrafı yapacağım. Abla. Abla burada değil. Bak hepsi bir kız bile değil. Yani ablayla birlikte oynuyor. Şu videonu çekmemin sebebi köp kişi men gowy oýnaýan zat diýip ýazýar. Gowy oýnaýanlar mesele ýok. Senden gowy oýnaýan ammadyr, ondan gowy oýnaýan ammadyr. Men maksadym şu videonu çekmek. Şu maksadym videonu çekmek. Bileleşip oynamak menden gowy oýnaýanlar ammadyr. Men prosto şörik üýşürmek üçin, türkmenleri üýşürmek üçin çagyrýan çekken şu videonu. Olanlar goýlar men Türk regionuna berýän. Orta regionumdan ba. Yani men Rusçam o diýen däli üçin men Türk regionuna berýän. Sebäbi dostum bile oýnaýanlar türklenki döken.
Dostlar bakar şunu video saklandı diyen, oklayan, ondan sonra yine çekecek.